Alyp başladyň. Hemmä salam dostlar, janyňyz sagmy? Nesip edenden muňa serediň. Gaty gowy zat tapdym men ýatmana. Görýäňizmi? Iyi dostlar, bärde näme etjek bolýas aslawnoý? Bu geýim magazini görýäňizmi? Men şu wagt Türkiýä geldim diýsegem boljak. Türkiýede görýäňizmi nähili magazin. Gaty gowy magazinleriň biri diýip aýdaýmy? Eý oýun etýän how nämäň Türkiýesi how. Geliň size bir adres düşündireýin başda. Daşara çykalyň. Adres düşündireýin. Serediň. Bu Türkiýe däl, bu Daşoguz şäher dostlar. Daşoguz şäher. Bu taýda Aýmelek, Aýmelek market bar bilýäňiz, Daşoguzda şäherdäkiler bilýändir. Aýmelek e, marketden täze obadan girip gelýäňiz. Döwdan, e, Döwdandan geçýäňiz, bärde Döwdanyň köprüsinden geçen ýerimizde Prado egin-eşikleri görýäňizmi? Şu taýda Döwdan söwda merkezi bar dostlar. Döwdan söwda merkeziniň gapdalynda görýäňiz Prado egin-eşik magazinimiz bar. Şu taýyň doly obzoryny edip görkezjek. E, Instagramda aýdyşym ýaly aýdyp geçdim, bärdäkiler çagyrdy bizi. E, şu taýda görke, görkezip geçeýin. Çagyrdylar. E, bir krossowka zat e, podark etjek diýdiler. Geldik dogrudanam. Ony wideony Instagramda görüp bilýäňiz. I bizem içimizden geldi bir doly obzor edip bereli diýip i sizedem e, gowy bolar da şu şäherde muň ýaly ýer barmy ka diýip öýtýäňiz. Söz aýtýaňyz şo gepi Daşoguzda muň ýaly magazin barmy diýip kommentariýada ýazyp geçýäňiz ony. Men entek e, obzora geçmedim şony ýazyp geçýäňiz hökman entek görüberiň içini ony doly görenden soň özüňiz pikiriňizi ýazarsyňyz dostlar. Dawayte geliň. Salam aleyküm ýenem bir gezek. How. Salam aleyküm. Gowmysyňyz? E, bular göni meňzeýän eken adama. Adammy ka diýdim şu wagt men. Geliň. E, bärde serediň, bärde e, geýim nemeden bar eken. Polny arkaýyn 10 adam bolup girseňem bolýan eken. Geliň. Başlalyň. Eý! Agam bular näme bular? Ruşnoý kaçelya. Ha, e men ýaňy oturdym da bärde. Muny görmedim hem. Özlerimiz dokaýas şuny. Özüňiz dokaýaňyz muny, ha? Eksklýuziw bular. Eksklýuziw. Zakaz alýaňyzmy näli? Satýaňyzmy nätdi? Hä, zakaz alyp satyp e, öz nemesini boýunça satýaňyz, ha? Lýuboý swete başladyň. Hmm. Ine şuna muna özlerimiz dokadyk şuny. Be, ine dostlar. Daşoguzda barmy muň ýaly zat? Men-ä bilemok, birinji gezek görýän. Bu oturdym ýaň gowy eken-de, beýle seretmändirin hem. Eksklýuziw şu birme bir dokalýar. Şuny gidete Aha. 45 40 45 gün gidýär şuňa. 40-45 günde dokap bitirýär şuny. Şu ruşnoý şu. Eý tüwelem, söz ýok. Polny nämeler bilen birge komplekt çykýar. Komplekt çykýar ha. Demirleri, zatlary. Özem agramam gidete 230 250 kilogram şu. 250 kilogram. Göterýär. Be. Aşağıdan koysan bolýar. Içeride de goýsaňyz bolýar. E aç tarapda goýsaň muny gaty gowy da öýde. Öýde. Pa. Görýäňizmi? Öý, o gitdi. Sag bol, ay, agam gaty gowy eken ay. Söz ýok. Ya geliň daway, görkezeýin, obzor edeýin. Bärde rimelleriň hem bar eken agam, ha? Ey tüwelem, söz ýok. Remenlerine çista Geliň, geliň. Чисто натуральная кожа не şu remenler. Российская кожа. Ha. Я, точнее айтсаң, чисто дагестанская кожа şular. Dagestanyň kožasy, ha? Orusdan getirip şular. Rossiýadan dagestanskая кожа şular. Be. Натуральная кожа. E dogrudan hem. Avtomatlar bar, polo klassika bar, jeans bar. E еще ne köp adamlar näme etýär? Şu az bir zat görkezjek. Aha. E, Kime gerek bolsa şuny ýaly remen. 2 metrlik remen bar. Oha, ey. Remen. Men ýaldan 3 sygýamyň ha? Görýäňizmi men ýaldan 3 sygýa. Ey uzyn eken ey dogrudan hem. Ýaly remenler bar, kime gerek bolsa. Ha. Doğru e, görýäňmi? 3 3 fırlandım muň ýaly remen. Näme etdik şu kožany köşle. Aha. Krossowkalar, letni krossowka. Ha. Agam bu krossowkalaryň Başga welaýatlara hem gerek bolsa Dastavka edip berýäňiz ha polny. Başga welaýat. Başga welaýat. Indi men razmerini aýtsa, birinji razmer bolýamy, 49 bolýamy, başga welaýatlardan goýberip. Polny neme goýberip bilýäňiz ha. E indi agam Bayna sportivkalarim bar. Şularam indi ullakan ullakan razmerli ine şularam. Oha. Bayna например, şu näçe? Näçenji razmer şu? 6 XL eken şular 11 6 XL XL. eken. Oha. Men ya, e, men sygýan bu tarafyna, bu tarafyna ýene bir adam. Iki adam sygýar polny. Ullakan razmerli ine şular, şular hemmesi bataly. Ullakan razmer ha. Hemmesi bataly razmer. Ey tüwelem. E bu köwüşleriň hem agam men elim ýala. Razmerlere serediň ey. 8 şu 52. razmer açanlar başlar. Muňa serediň. Sag bol ey. Näçinji razmer bu? 48 olmalı. 48 mi? O 48. razmer bar eken. 52. razmerde çelle ba ha. E bu agam bu köwüşleriň kaçtosuna serediň ey oğullar. Gyzlar, gyzlaryň kan ba da mi? Ama jensken bar. Ha, jenskan ba. E kaç kaçtoğa söz yok. Gelin gelin. Hani? Aha. Seyredin dostlar. Söz yok. Yine. Razmerlere başladı. Gaty gowy. E bu razmer, e, razmer diýipdir. Muňa seredin. Kaçtwa seredin. Kaçtwa ine sana. Be. Agam. Любой zaten şu şunu tut, например, Adidas'ını tut, Puma'nı tut, Aha. New Balance tap yok. Aha. Oynam 7-8 расцветка bar. Aa. On, ondan ön черный цвет görkezdik, вот бежевый. Hawa. Любой rengi başladı. Любой rengi bar ha. Razmeri, mesela любой цвета başladı. Любой цвeti bar. Ey. Ey. Цветом bar тоже. Söz yok. Цвет. Ha. Aha. Be ine. Seredin yine. Уже yeni yıllar Ha. geldi. Her xil razmerleri bar buna ha agam. Her xil ha bu bärde ine. Nemeler? Yeni yıllar her xil renkleri. Geýimleriň her xilsi bar ha. Be. Şortlaram bar eken ha bärde. Hmm. Aslanlar studentlara, Aslanın student ha. studentlara. Kim daşarı yurta nire gidip param bolsa, Aha. zimni kurtka. Zimni kurtkalaram bar. Zimni kurtka, zimni krossovka. Ey, muňa seredin ey. Ey, muň aşagyna seredin. Kaçtwa seredin. Aha. Gelin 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 gelin. Dalşi gidelim tek kurtarmadı. Ey, ey, muňa seredin muňa. Bulara seredin. ey. Butsa, butsam ba. Bir yerde polnu sportivni seredin. Variantlar. Zimni krossovkalar berdenem berdenem yine zimni krossovka hemmesi tez geldi şu. Ha zimniler ha täze geldi. Nem yaklı. Dostlar bu kaçtı seredin. Kaçtı seredin. Kaçtı. Yine New Balance mı? New Balance, New Balance. Yani bunu yalvarım bana. Hmm. Yine dostlar size kaçtı. Yine. Натуральный мех. Natural ne? Да, натуральный мех, натуральная вывонка, кожа с другой стороны. Hmm. Söz yok ağam zatlarına. Ey tüyle mın yal zat. Daşımızda men. Daşımızda. Ama doktorsa şunun namesi bu. Ha bunun nemesi demire ha yankı dokan zat. Ha, beyaz sallam. Ha bärde jensklar ucu ha. Ha senin yine jensklar şu taydan başlayan eken. Yine. 36 41. Yine 36'dan 41'e çelle bar eken jensklar. Kaçsıvasına dedim kaçsıva got katı go dostlar. Söz yok kaçsıva. Men mın yal kaçsıva. Что я меня жилкадан tikilen. Mhm. Natural. Koja, New Balance. Söz yok ha. Yine общий общий görkesen işte. Ha. Her xili vidinden ba. Qara dedi, başqa dedi. Rengi başına yine. Ha, Nike dedi. New Balance yine. Ey bu kaçsıva söyledin. Ey. Muna söyledin ha mun. Meselemde kızlar yine. Kızlara, kızınıza, zadınıza yine dalşi. E bärde ağam bu kızların bu derece zat o. Женскine indi женскine женскine ayıracak böyle çünkü женский şu ayal maşkala Gelin sestralara. Ženskiler hemmesi rasprodaža. Rasprodažada. Ženskiler hemmesi oşa köwüş ugry, kurtka ugry, şu taýda futbolka, sportiwka nämeler bar, jinsi ugurlar bar. Şularny aýryp polny murşka etjek. Şonuň üçin kime gerek Skidkada bolsa bar, ha? hemmesi skidkada şular. Skidkada. Ey, gyzlar, gowy, gowy size neme. Serediň, naturalny. Kaçestvo, serediň ine. Ine. Skidkada diýýär ine. Skidkada geliň, geliň. Ine. Size gowy wariant. Serediň ine. Ey, bärde ine. Ýeneden bir gözüme düşdi-de ine. Ine. Näme ol-ow? Gyzlaryňyza zatlaryňyzy almana, podarka etmäne. Geliň. Ýokarlarda ine munda ine. Geliň dalşy. Ine. Bärde ine. Ženski zatlar skidkada diýýär şu zatlar ine. Hemmesi. Görýäňiz. Gaty gowy e, kaçestwaly zatlary. Ey söz ýok am zatlaryň. Bular hemmesi täze geldi. Ha, bular hem täze geldi. Bular hem ženski ha? Ya bular murskoý. Murskoý mu? Ha, Bular hemmesi rasist. Rossiýanyňky ha? Be. Ine size ine zatlar. Kiçi razmer, ully razmer. Her hil razmer bar ha? Razmerleri bar ine. Şular hemmesi täze. Hmm. Ine dostlar. Ine ine. Ine. Be söz yok gelin. Ha bärde kapşonly ugra ha. Ine. Her hili Nike e, gaty gowy nemeden Kalın material. galyň materialdan o. Her hili reňleri başlan. Kapşon. Ha bärde her hili reňki bar ekende. Ha üstü aşak bu lan. Üstü aşağı hava. Hmm. Gelin gelin. Bardan hem kurtkalar. Ha kurtka her hili kurtkalar var. Yine. Me Ulu, ulu koyunlar razmerleri hem de. Kime ulu razmerleri Hmm. olsa 62. 64, 66, 70. 72. razmere çekilir. Ha, polny gelýär. Her hili razmerleri bar. Ha bu gyzlaryň sumkalary, zatlary ha bular. Bular hem skidkada ha. Ha, bu da gyzlaryňky. Ine dostlar, ine gyzlar. Gyzlaryňyza sowgat etmäne ine. Serediň ine. Ine. O ine, ine kurtka. Ütüken basılmadı. Ine, ine kurtka. Ine pa. Cins ve kurtka. Her hili var. Sağ ol. ha. Ine. Ine dostlar. Tam hazır sezona. Sezona karşı göni Berden yine son Asenyi, e, zimni zatlar. E, ine zimni, ine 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 ine. Ine zimni, arkaýyn geýibermeli zatlaň biri. indirdim. Daha şu uzda hökman geýmeli bunu, geýmesen bolmaýar. Ha. Ine. Her hili. Her Her hilsinden bar ha. Be. Şey, hemen yalla geldiğinde Asenyi, Visenyi. Aşin. Evet, içi Bayka'da. Aha. Ha, Minus 10 gradus açal, biz meh gip böyle. Geýip bolýar ha. Minus 10 gradus açışla gele. Hmm. Evet dostlar. Kim Aha. krasovka alsa, Aha. cinsi sovgat. Oho, näme diýdiň agam? Kim kra- любой krossovka alsa bir cinsi sovgat ine. Şu O ine ine dostlar. Bir krasovka alana bir cinsi sowat diýär dostlar. E, onda da e, Atabey'in videosundan Daşoz Radna Gord videosundan gördüm diýip gelseňiz, gaty gowy dostlar gelin. Rubaşkalar, Rubaşkalara seredin yine. materiallarını, Yine. E, mung material, a mung materialy. materiallardan koy. Be. Yine. El kararı. Ha. Halasa pulgusada, halasa Ha. knopkada. Knopkaly ha. Любой. Hemmesinden bar ha. Bärde şlöpkalarım bar eken. Knopkalarım var, bularım. Şu yani krossovkanın firma şularım. Ha, şoň firmasyndan ha. Hmm. Tam kol Şu materialı. firmadan. Hmm, Dört, dört rengi var mı? dört rengi. E, beýlekiler koža ha bular ama. Koža var. Bular koža. Yana o'sha sportivka, o'sha krossovkani firmasi Hmm. tim qo'yishadi. O'tirish ham, giyinish ham, razmerlar ham. Hemmesi gowy ha. Evet, tez geldi şular. Ey tüwelem. Kep- Indi agam şu taýda Kepka e, kepkalaryň hem gördüm de Panamalar meselem de aynen şu Panamaların gowy eken de. Şey, her hilsi bar ha bulan. Aha. Uniwersitet gowadan. Sary bolan ha. Sary gelişdimi oglanlar? Aýdyň özüňiz ýazyp geçiň hökmany ýagdaýda. Lýuboý stilden bar eken aý bu. Söz ýok ýöne agam magazynyň bar. Klassika başlanýar. Ha, klassika ha bular. Hmm. Geliň, geliň. Ey, her dürlüsinden bar ey agam tüwelem. Söz ýok. Zatlaryňa. Hmm. Bular hem hemmesi dagestanskiý koža şularyň. Koža bu, hakyky koža. Hemmesi naturalny koža. Ey, ine, serediň ine, ine, ine. Galyň koža. Ine, ine, ine koža. Hakyky. Be, agam dogrudanam ne? Koža. Iş taýda agam köwüşleriňi gördüm da ýaňy krossowkalaryňy. Şularam bir aýdyp geçseň bir. Görkezip geçseler da. Krossowkalar hemmesi biskle uzatilgan. Aha. Biskle podошва gyzdyryp ýapyşdyryldy. Ha, gyzdyrylyp ýapyşdyrylýar. Şonuň üçin bularyň kir maşynda spokojno ýursaň bolýar. Spokojno aýlap bilýän kila kir maşyn. Arkaýyn, arkaýyn aýlap bilýän. Hiç satan bolmaýar şular hemmesi. Ha. Le uş uş krossowka uru hemmesi bir firma. Hemmesi Bir firmaňka. Stiranny maşynda ýuwsaň bolýar. Şu ýa özüňe özüňe algan Hawa, krossowka arkaýyn kir maşynda ýuwýar. Kir maşynda aýlap bilýäň ha. Şu mena постоянно kir maşynda ýuwýar şu. Hmm. Uş krossowkalarymyz hemmesi kir maşynda ýuwsa bolýar. Hiç satan bolmaýar. Be. Отклеиться etmeýär hiç kas. Ey Biz dogrudanam. uzatilgan. Dogrudanam oğlum ine. Koža, New Balance. Nämesem jilkadan uzatilgan. Jilkadan ha. Ine koža size ine. Ine. Bir krossowkalana birem neme ha. Salagan jinsi şutaýda. Hmm. Mut ha. Alyp bilýärler. E bärde New Balance, e, e, Nike hemmesinden bar eken aý. Puma, Adidas. Ha, bärde Puma, Adidas, ine. Adidas silikon, silikon. Silikon, ha? Bila bega. Ýügürme. Hmm, ýügürmäne. Ha, birinden kaçma. Kaçmana polna. Öyle kolama. Gowlamana. Gelin gelin. Be ine ine. Ine. Şu an yine bila bega. Ha. Silikon poduşa. Silikon opadyça. E, her xil zatdan bar eken aýagam berdi. Ine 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 size. Muňa serediň, muňa, muňa, muňa. Be, ine. Hı. Söz yok. Kime gerek bolsa çistin silikon poduşa. Çist ha? Evet, ne basın. Hmm. Polny yine silikon poduşa. Осенний весенний özüm. Ha, ikisine de bolýar ha. Осенний весенний. Hazır sezon geldi da Şular her hili svetleri var. O dollugyna serediň muň. Uh, e muň svetine serediň svetine. E. Gaty. Sandım mягкий şuna. Krossowkalaryňa söz ýok. Şulara gö e muň odalygyna serediň muňa Nike. Muň odalygyna serediň. Pa ine. Ine muňa serediň indi odalygyna. Şular hemmesi, o şey hemmesi şutayda näme näme görünüp duran bolsa Ha. Bir alana Hava podpisчиклар, hurmatly nämeler, Aha. klientler hemmesi naturalny koža şular. Agam güwenip dur, naturalny koža olar o. Bir nämesi ýok, hemmesi. Men muň ýaly agam dogrusyny aýtsam lüksowy krossowka e, şular hemmesi. ýalançy bolmaýyn. Muň ýaly magazin seňki ýaly Daşoguzda görmedim. Birinji gezek. Ýöne men aýtýan ýaňydan wideonyň öňünde aýdyp geçdim Türkiýede men diýen de men Türkiýede näçe ýyl boldum ýöne Türkiýede de görmedim de şuň ýaly. Şuň ýaly kaçestvo. Şu 18-20 ýyl satdyk da şularny Rossiýada. Ha, 20 ýyl satdyňyz. Şu an berdem açalydy. Ha, bärden ey tüwelem gowy edipsiňiz bari agam. Söz ýok. Bizim halkymyza e, gerekli zatlar. Bärden hem liboý svetleri, liboý fason. Ey tüwelem. Her hilsinden ba. Özüm naturalny koža o. Hemmesi hemmesi diýer şular. Hmm. Tüýs neme? Hakyky e, original zatlar. Ey, Hemmesi. indi menem birazcık e, düşünýän de o zada bu zada kaçestvasyndan zadyndan. Hemen ýaly kiçi razmerler hem bar. Uh, Şu, şu firma. kiçik. Kim Kiçik, he? Удобный krossowka ýap berjek diýse, вот, Ey, ýumşaklygyna seredin bunu. Gramam çykmaýar şular. Ine. Ýumşak. Ýeňiljek özüm. Çagaňyz ylgaýa polny. Iberde silikon polny ine. Näçinji razmeri bular? 50-nji razmer badyr bu. Geliň. Ö, bärde näme münmelimi bu üstüne? He, münmeli däl. Ha, bu neme bu? Agam bu üstüne münmelimi ýa näme etmeli? Bu Pomoşnik bu. Pomoşnik mi? Oho. Načinaýym uborku diýe. He, gitti. Meň üstüme gelýäm ýa. Oh, gitti, gitti, gitti. Ey dur. Gitti, işlemene gitti ol. Gelin. Oşo şuň ýaly krossowkalarymyz bar. Aha. Ee, Kim aýak problemaly näme bolsa ortoped. Ortoped. O näme diýmek? Şu ort ortoped dla plaskostopia, ortoped, ortopedический этот подошва şular. Aa. Ony bir düşündirip geçseň, ortoped bolanda näme bolýar? Ortopedический podошва da. Kim aýagyny kim plask plaskostopia bolsa şu krossowkalar. Ha ha, ýasy dawan diýýärler bizde. Tekiz bolsa aýagy. Ha ha ha, düşündim, düşündim. Ha, dostlar, aýagy adamlaryň ine içini görýäňizmi? Ine içini görýäňizmi ine? Ee, kimiň aýagy tekiz bolsa ýasy dawan diýýär bizde. Ee, şol ýasy dawan bolsa şolar üçin eken. Tekiz bolsa şolar üçin e, krossowkalar bar eken ine görýäňiz. Oşo Atabek oşo näme şu sport masteriniň krossowkalary? Hawa. Belki krossowkalaryň otliçasy bular 10 saatlyk krossowka. 10 saatlyk diýende 10 saat giýsem aýagyndan çykarmy giýsem aýagyň waşy ýadatyp ýadatmaýar. Ha, ýadatmaýar. Agyrtmaýar ökje zatlar, ha. Azandan geçişe giýsem şo aýagyň aýagyň. Hmm, düşündim. Oňuşlara men hemme şoňuşlaryny dün açdyk oňuşlaryny. Ha, dün açdyň. Täze geldi bular, ha. Täze model. Täze model. Hmm. Dişnurkov. Ha, Puma. Со шнурками, без шнурков. Düşündim, düşündim. Тоже вот силиконовая подошва. Ýaşul Süleýman, bärede geldiňmi ýa? Sen wara. Hemme ýerde bar sen. Ha. E bärde nemeler hem bar eken ha? Ha. Wo. Bäre, bäre agam indi bäre aýt indi pul salmalymy ýa Pul salsaň pul salsaň bolýar, başga Göter, salsaň bolýar. Nem salsam göterýär. Uh. Ey şu wagtlykça ana ana ana. Aha. Aha. Şu wagtlykça muny ýerine goýaly. Şu wagtlykça pulumyz ýok. Pulumyz bolanda alarys muny. Aha, dalşi dowam edeli geliň. Bu ýerde de ine. Ine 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 ine. Ey muňa serediň ha. Muňa serediň. Ine size. Her hil wariantlary bar ha. Kiçi razmerleri bar. Üy, muň razmerine serediň. Ey. Bular hem ine Russiýadan. Oh, ine. Primoy fason, rezinka fason her hilisi bar. Ha. Manjetli, manjetsiz bar ha. Manjetsiz de var. Hmm. Ulakon, ulakon gowy jynsy gerek dese ine ulakon gowy jynslar. Voý, voý. Öý, muň ýalam jynsy bar o. Her hil, her hil reňleri bar ine şularyň. Ine. Reňgi. Ine, ine, ine size jynsy. E, razmerden kösen ýerler meňe meňzäp, maňa meňzäp. Geliň. Hemmesi Roberto firma şular, gowy firma. Ha. Hemmesinden bar. Buladan, buladan. Ha. Hemmesi ine ulakon razmerleri. Meý tüweleme agam, söz ýok. Muň ýaly razmer. Men dogrusyny aýtsam özüm 2XL, 3XL tapyp bilmän kösenýän da o. Ýukaram, rubaşka Bärde. uru, batnik uru. Ha. Ulakon razmerleri hemmesinden bar. Bärde şu wagt men 2XL, 3XL-iň gepini aýtýan. Sen bärde 10XL-iň bar ha. Ey tüwelem söz ýok. Bärde dostlar muňa serediň ha. Makasin mundan dese mundan. Makasin hem bar ulakon razmer. Agam näme bul? Naturальный кожа. Aha. Bular bulam Falcon российская обувь дагестанская. Ine ulakon razmer. Bolýa agam bu. Näme bul? Ey bu aýaga seret aýaga. Muňa serediň. Ey agam bu munça muň razmerine dagy serediň ey. Ey muňa seret ey. Muň razmerlerine seret aw. Oý agam gaty gowy. Muň ýaly razmerden kösen ýerler geliň ine. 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 Söz ýok agam. Söz ýok. Obyçnyý razmerler iň ulakan 46 gele. Aha. 46-dan 52-nji razmer. 52-ä çenli. 46-dan 52-ä çenli razmerden kösenýärler ine size. Size-de wariant ine. Arkaýyn gelip bilýäňiz. Onda-da bular bular bir alana birem neme bar, dogrumy? Ha, o da bar. Ýatdan çykarma, Indi geliň size e, bir laý hemme ýeri bir aýlanyp geçeli. Ştoby görüň nämeler bar, nämeler ýok. Ýene-de gowy edip dowam edeli şuň ýaly. E, beýlede kepkalar, beýlede krasowkalar, köýnekler görýäňiz ine. Hemme zatlar bar. Ine. Natural koža eken. Men haýran galdym şu wagt görüp. Ne? Indi sizem özüňizem bir görüň, zat ediň, aýlanyň. Hemme zady görýäňiz ine. Men haýran galdym dogry näme diýjegimem bilemok. Ine gyzlar üçin kurtkalar, oglanlar üçin. Gyzlaryňky diýä skidka bu adammyka diýdim ha. Oturşa seret. Geliň, geliň, geliň. Ine dowam edeli dalşi ine. Ine gyşky, zimni e, hemmesem bar. Bärde gyzlaryňky ine krasowkalar. Bärde ine skidkada duran zatlar ine futbolkalar. Dalşi geliň. O taýda gyzlaryň e, nemeleri krasowkalary görýäňiz ine. Gyzlaryň krasowkalaryny. Dalşi dowam edeli geliň. Ine gyzlaryňky ýenedem üst aşagy ine. Kafşonlylary, tuflilary, zatlary. Ine bärde tuflilary görýäňiz ine. Eý näme gözleseň bar bärde ine. Hemme zat. Görýäňiz gaty gowy. Men-ä haýran galdym munçellem uly ullakan magazin Daşoguzda bardyr öýdemokdym dogrusyny aýtsam. Haýran galdym men şu wagt. Aýlandyk zat etdik indi näme diýä özüňizem gelip görüň Kaçestwasyna söz ýok. Galanynam özüňiz görýäňiz. Bir krasowka alana bir jynsy mugut diýýän. Podarka. O bärde ine görýäňiz. Robotla işläp ýör. Näme bu? Üstüne münüp oturaýma. Gel. Abi gahar etdi ola. He, gahar etdi. Men üstüme geljek bolýar. Ha, boldy gidiber. Şoň ýaly et. Geliň. Gorkdum ha o gahar edip meň üstüme geljekmikä diýip. Ne, ine bärde sumkalar serediň ine. Pul salmana oslavnoý. Hemmäň problemasy pul da. Pul salmana ine. Naturalny koža. Kaçtwa söz ýok ine. Görýäňizmi? Kaçtwa diňe. Birinji ýer kaçtwa eken bärde. Hemme zat kaçtwa. Dalşi ine bärde şortly şortikler bar eken ine görüň. Ine her hilek şortikler bar eken serediň ine. Ine her hili şortik görýäňiz. Be her hili reňkden bar. Ine tutýaňyz bärdem ine meselem. Ine Ine çagalaryňyza da uje. Çaga uly tapawudy ýok. Görüberýäňizde. Her hili sinden ba. Bärräkde ine ýeneden başga dürlüsi. Hey başga näme diýeýin? Dalşi dowam edeli. Söz ýok. Ine, bärde klassika gitýän eken uje. Munda maňa meňzeş bir dur da. Bolýa, bolýa. Oýun etdim. Indi, ey dostlar, ine, aslamna bärde muny o başda görkezdim ha. Aýdybam geçdim. Bu gelnejemiz ine bärde özi eli bilen e, dokaýan eken, zat etýän eken. Serediň ine. E, indi genjemiň özi düşesi gelenok. Geliň assajykdan kamerany aşak seretdir. Gel, ýüzi düşmesin, geliň. Ine, özi eli bilen dokaýan eken. Dokap zat etjep. E, näçe gün dokaýaňyz muny? Gde-to 15-20 gün dokaýan. Bir kaçelýany üstünde otursam 2 hepde 20 gün. 15-20 gün ýaly. Hawa, ikilik profile dokalýar. Muň her hili modelleri bar. Tegelek model, owalnyý, bu iki adamlyk, bu bir adamlyk. Bu ýüpler. Rossiýski, Rossiýada dokalyp getirilen bäri. Bu ýüp 350 kila çenli wyderşkasy bar. Ine içinde serdeçniki bar. Ine şu şuň osnowaniýasynda şu 350 kila göterýär. Ha, 350 kila göterýär. Özüň oturyp oturyp neme diýýär? Ýaňy oturdym-da, indi ýatasym gelýär muň üstüne münäýsem. Her kaçeli indiwidualnyý zakazçikiň islegi bilen dokalýar. Ha, zakaza görä. Swet, Şnuryň tswedi, poduşkalary hemmesi indiwidualny. Kliendiň islegi boýunça edilýär şu zat. Islegi boýunça. Islegi boýunça. Nähili reňk diýse, moloçnyý, koriçnewiý, krasnyý, lýuboý tswet. Hä, düşündim. Beýle zolotistyý bolýar. Poduşkalary bordowyý tswet bolýar. Hä, poduşkalary bordowyý bolýar. Poduşkalar, hawa, çagalara sowgat, naprimer, etseňem neobyçnyý komnata, ine podwesnoý Neme potoloçnyý krepleniýada bolýa, stoýka etsegem bolýa, tapawut ýok. Lýuboý nemede bu durýar. Beton, derewa, hemmesinden. Agaç, hawa hemmesinden potoloçnyý krepleniýa edip bolýar. Indi bu şu wagt zakazmy? Bu zakaz. Zakazy bu. Hawa, bu zakaz. Ine biziň zakazçikimiz şuny zolotistý dizaýnyna görä, Hawa. Komnataň dizaýnyna nirä goýjagyňy dizaýnyna görä saýlap neme edip bolýar reňklerini. Goýjak ýeriňe görä. Hawa. Ine bärde-de uzor gidi. Hmm, bärde. Hawa, ine indi äl dokalyp dur ine. Plotny pleteniýe. Nagyşy da bu, ha ine. Nagyş hawa gidi, nagyş gidi. Polny şey. Şuny ýaly gidi. Biri birine meňzemeýär. Ha, nagyş başga uje. Şuňa bu meňzemeýär, bu aňyrka meňzemeýär, ine muň arkasy-da wapşe owadan ine. Bu motiw, hawa, bu motiw ine, naprimer, hemme ýerinde gaýtalanýar. Bu ýerde-de bar, ine, bu ýerde-de bar. Hawa. Onsoň bu ýerde-de bar ine, hemmesi şular. Oho, şu elde dokalýarmy? Elde, hemmesi elde gidýär. Eý, muňa seredäýiň, eý, muňa serediň. Nagyşa elde dokalýar diýýär. Bularam elde dokalýar. Ine ikilik profil. Munda üç koltso gider. Spinka. Hawa. Kupol. Aha. I aşagy. Eý tüweleme. Üç. Şuny ýaly dekoratiwnyý poduşkalaram bolýar. Her izdelýaň komplektinde dekoratiwnyý poduşka. Polny bolýar ha bularam. Polny hawa. Hemme dekoratiwnyý poduşkalaram şoň komplektinde gidýär. Ha, düşündim. Hawa. Hmm. Beh, näme diýeýin? Dostlar, näme diýeýin başga? Näme diýeýin başga? Ine gördüňiz gelnejemiziň etýän işlerini tüwelem elleri gül diýsek bolýar. Näme söz bu? Zakaz alýaňyz dogrumy? Ha, indi lýuboý nemede e, zakaz alýaňyz. Lýuboý hawa şoň nemeleri modelleri bar iminna. Görkezýäňiz islän modelini saýlaýar, islän nemesini edip berýäňiz. Hawa. Bu uliçnyý neme meýdanda ulansaňyzam bolýar. Ha, uliçnyý. Hawa, trýapka bilen süpürýäňiz ýa ýuwýaňyz, hiç zat bolmaýar. Hiç zat bolanok bular, ha? Profillerem berk edilen, kraskalanan, üstündenem neme skoçlanan, suw geçmeýär. Suw geçmeýär, Ýok. poslamaýar. Ýok, zeňňemiýär. Zakazyňyz indi nähili? Meselem, nomeriňizi goýup geçsek, özleri jaň etseler, zakaz alýaňyz, dogrumy? Hawa, Düşündim. Boldy, onda biz size dostlar nomerini goýup geçeris gelinjemiň. Özi, özüňiz jaň edip, kimde kim isleýän bolsa, ine, islegini, hawa, islegiňize görä habarlaşýaňyz imodan ýa whatsappdan. Özi nagyşlaryny, zatlaryny her hili görnüşleri bar diýýär. Olary ugradar, haýsy göwnüňize ýarasa, işte etdirýäňiz. Nähili neme isleýän bolsaňyz görnüşde olary edip geçersiňiz özüňiz. Galanynam nomerde gürleşersiňiz dostlar. Ibade dostlar. Görýäňiz içki eşikler, zatlar, içki nemeler. Bärde-de bar eken. I aslannoý. Ine. Öý e, köwüşleri ine. Ine. Öý köwüşleri. Olaram bar eken. I dalçy dostlar bärde aslannoý. Oh, oh, ýataly bärde. Aslannoý ýataly ine. Ine. Ine, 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 ine. Maňa gerek zatlaryň biri. Kofe. Dostlar gelseňiz, bärde geýimiňizi alýaňyz, zatlar içýäňiz. Ondan daşaram e, kofe makina bar eken, kofedem demläp berýän ekenler. Arkaýyn oturyp. Kofedem içip, zatlaryňyzam alyp, oň ýaly edibem bilýän ekenler. Edibem bilýärler-de, kofe mugtdyr bul. Gelen müşderä. Ana şoň ýaly dostlar. Indem ýenem bir gezek daşarda ýerleşen ýerimizi aýdyp geçeýin. Nirde ýerleşýäs, onam bir aýdyp geçeli. Ondan Be, bärde sumkalaram bar eken ha. Serediň, ýene. Sumkalar. Ýene. Ýene sumka. Mekdep sumkalar. Sportiwny sumkalar. Ýene. Her hil sumkadan bar eken ýene. Görýäňizmi? Be, ine. Kompýuterli sumkalar bar eken dostlar. Sumkalaram bar mekdepçilere. Indem dostlar şu taýda e, ýerleşen ýerimizi ýenem bir gezek aýdyp geçeýin. Şäherden Aýmelek market tarapdan gelseňiz täze oba dogry gelseňiz Döwdan kanalyndan geçip, zeýkeşinden, zeýkeşmi, kanalmy diýilýär. Dowdandan geçip, geçen ýeriňizde gapdalyňyzda ýene Döwdan söwda merkezi görýäňiz. Şu taýda Prado magazinimiz. Şu taýda ýene dostlar ýerleşen ýerimiz. Arkaýyn geliberýäňiz. Bizden-ä görkezmek dostlar. Galanam sizde. Biz diňe siziň hyzmatyňyzda dostlar. Näme diýýän? Wideomyz göwnüňize ýaran bolsa, size peýdaly e, peýdaly wideolaryň biri bolan bolsa, laýk basmany i wideo aşakda öz pikiriňizi ýazmany, kanalymyza abuna bolmany ýatdan çykarmaň dostlar. Näme diýýär? Başga zady özüňiz görüň. Janyňyz sag bolsun. Elmydama biziň bilen galyň. Dawayçy dostlar. Paka.